Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, habarlar gündelüğümizde başlaýarys. Owul bilen Azatlyk Radiosunyň Merkezi Aziýa boýunça bilermeni Bruce Panier'in İran öz üstünden Türkmen gazyny Türkiýe aktyrmak teklifini kabul etmeýär diýen maglumatyny eşitdirmekçi. Hazar deňiziniň töweregindäki energiýa siýasaty çylşyrmlaşýar. Munyň şeýledigini Türkmenistany, Irany, Türkiýany, Azerbaýjany we Ermenistany öz içine alýan soňky misallarda da görmek bolýar. Türkmenistanyň ýagdaýy çynlyky agyr. Dünýäde gaz gorlarynyň mukdary boýunça 4-nji orunda durýan Türkmenistanyň ýurdun ykdysadyýatynyň ýa tesir diýilýän wagtyny ýeketek alyjysy Hytaý bolup durýar. Şeýle ýagdaýda ýurtdaky girdici ýetmezçiligini we kimdir birine gysga wagtyň içinde gaz satmak zerurlygyny göz öňünde tutanmyzda Türkmenistanyň öz gazyny islendik alyja satmagy isleg bildirmegi tebigi. 23-25 oktyabr aralygyny peýda bolan habarlardan çin tutulsa, Türkmenistan öz gazyny Türkiýe aktyrmak üçin Irana alış-çalış ılalaşygyny teklip edýär. Şeýlelikde Türkmen gazy häzir guruluşy dowam edýän Trans Anadolu gaz geçirjisine biriktirilip bilinjekmiş. İranyň Milli Gaz Kompaniýasynyň direktori şol sanda ýurdun Newit ministriniň ornasary Hamid Reza Areki bu teklipe Iranyň meýilli dälligini aýtdy. Onun gaýtarýan jogaby geňler ýaly däl. 90-njy ýyllaryň aýagyndan bäri Türkmenistan demirgazyk Irana gaz aktyrýardy. İranyň agdalýan regiony ýurdun gaza baý günorta çägini kanagatlanarsyz birikdirilipdir. 2016-njy ýylyň aýagynda Türkmenistan Iranyň onuň demirgazyk regionuny 2007-2008-nji ýyllaryň gyşyny aktyran gaz üçin takminan 2 milliard Amerikan dollar meşwerini tölew talap etdi. İran agdalyan töleğin aşa yokurduğunu aýdyp garşy çykdy. We Türkmenistanyň şol gyşyň aňzagyny gazyň töleğini adatdakysyndan 9 esse galdyryp 1000 kub metr gaz üçin 360 Amerikan dollaryny soranlygyny öňe sürdi. Täze ýylyň bosogasyny geçirilen gepleşikler oňşukly tamamlanyna çalmetse-de Türkmenistan İran aktyrýan gazyny 1-nji ýanwardan kesdi. Şeýdibem taraplar birek-birege golaýlaşman gelýärler. Şeýle ýagdaýyň fonunda Arekiň Tehranyň Türkmenistana ýardym bermäge meýilli dälligini beýan etmegi geňler ýaly däl. Ýöne Areki Türkmen teklifiniň Tehranyny asla hoşniýetli garşylanyp bilinmezlik ähtimallygynyň ýene-de bir sebäbi barada aýdýar. Biz alış-çalış operasiýalary arkaly özümize garşydaş ýurdun gazyny Türkiýe satmagy garşy dip Arek aýtdy. Onun çıkışı hatta Türkmen-İran algı bergi davasy çözüläýän ýagdaýynda da İranyň Türkmen gazyny Türkiýe eksport etmek hyzmatdaşlyk ähtimallygynyň juda ýokurdygyny aňladýar. İranyň demirgazyk çäginiň uğru bilen Türkmen gazyny Türk serhedini aktyrjak gaz geçirjisi ýok. Diýmek aşgabat alış-çalış isleýär. Ýagny Türkmenistan demirgazyk Irana gaz eksport edýär. Iran bolsa öz gezegini demirgazyk regiony sarp ediljek Türkmen gazynyň mukdaryny gazy Türkiýe çykýan geçirjakdyrýar. Häzirki wagtda guruluşy dowam edýän uzunlugy 1840 kilometr bolan gaz geçirji arkaly Azerbaýjanyň hazırdaky Şadeňiz 2 ýatagyndan Türkiýanyň üstü bilen Ýewropa gaz aktyrmagy göz öňünde tutulup geçirjiniň geljek ýylda işe girdilmegine garaşylýar. İlki başda bu geçirjidiň Azerbaýjanyň gazyny aktyrar ýöne soňlugy bilen gaz geçirjiniň kuwatlygy 60 milliard kub metre ýetenine beýleki döwletleriň gazyna da ýer tapylar. Türkmenistanyň şol döwletlerden biri bolasy gelýär. Ýöne İran şol sanyny Irak we demirgazyk gündegor Siriýa bu gaz geçirjini üpçün etmek üçin has amatly ýerde ýerleşýärler. Türkmen-İran gatnaşyklarynyňky ýyla çeken dawalardan soň Türkmen resmiýetleri öz edýän teklipleriniň Tehranyny soğuk sala garşylanjakdygyny bilen bolmaly. Ýöne her näme de bolsa Aşgabat teklip etdi. Sebäbi Türkmen rejiminiň ykdysadyýety ýoly salmak üçin ören az alternatiwasy we ören az wagt galdy. Hormatly dinleyijiler, Merkezi Aziýa boýunça bilermen Bruce Panier'in makalesi bilen sizi men Hudaýberdi Hally tanyş etdi.